Adatlyk radiosynyň ýurtda öýsüz haýwanlaryň gynanyp ýok edilýändigi baradaky maglumatlaryndan hususan da Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde Jemaat hojalygy müdirliginiň işgärleriniň köçelerdäki öýsüz itleri wagşylarça öldürýändigini görkezýän videonu çap etmeginden tas bir hepde soň Türkmenistanda itleri goramak we olara rehimsiz çemeleşmegi gadagyn edýän täze kanun kabul edildi. Haýwanlary gorap çykyş edýän aktivistler häkimetleriň öýsüz jandarlar barada beren öňkü wadalarynda hem tapylmaýandygyna ünsü çekip kanunyň iş ýüzünde berja edilmejekdigini aýdýarlar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow tarapyndan 24-nji iýulda gol goýulan itçilik we kinologiýa işi hakyndaky täze kanun 26-njy iýulda ýurdun köpçüliklerin habar beriş terişdelerinde çap edildi. Resmi habara görä bu kanun itçiligi we kinologiýa işini östürmegiň hukuk, ykdysady we guramoçuluk esaslaryny kesgitleýär hemde tohum itleriň genofonduny gorap saklamaga gönükdirilendir. Kanunyň 23-nji maddasynda eýesiz we ýabanlaşan itleriň sanyny kadalaşdyrmagyň rehimsizligi hemde artykmaç ejir çekdirmeleri aradan aýyrýan usullar arkaly geçirilýändigi aýdylýar. Kanunyň 24-nji maddasynda bolsa itleri bir kanun hereketleriň ýa-da sowuk salat eretmegiň netijesinde bilkaslaýyn öldürmek ýa-da olara şikes, howply ziýan ýa-da saglygyna beýleki agyr ziýanlary ýetirmek itlere rehimsizlik hökmünde ikrar edilýär diýilýär. Şeýle-de eýesiz ýa-da ýabanlaşan itleri tutmakda ýa-da olaryň sanyny kadalaşdyrmakda çendin aşy azaplary ýetirýän, ruhsat edilmeýän usullary ulanmak, iti imitden, suwdan, ukudan, dynjalmakdan we fiziki işçilikden mahrum etmek hem itlere rehimsizlik hökmünde ikrar edilýär. Ýöne adatlyň habarçylary we haýwanlary gorap çykyş edýän aktivistler bu çäreleriň iş ýüzünde düýbünden başgaça amal edilýändigini, türkmen häkimetleriniň eýesiz itleri we pişikleri gynap, zäherläp, taýaklap tutýandygyny, ýok edýändigini we öldürýändigini ýyllar boýu habar berip gelýärler. Haýwanlary gorap çykyş edýän yerli aktivistleriň we ýaşaýjylaryň 18-nji iýulda Türkmenabadyň köçelerinde düşüren videolary häkimetleriň öýsüz itler we pişikler babatdaky rehimsiz çemeleşmesiniň soňky şaýady bolup durýar. Şol videoda Jemaat hojalygy müdirliginiň mämişe reňkdäki uly ulagynda gelen işgärleriň agyr taýaklary bilen itleriň kellesine gymyldamagyny besedip jany çykýança urýandygyny görse bolýar. Şeýle-de kanunda eýesiz we ýabanlaşan itleriň tutulmagynyň ziýansızlandyrma işlerini, öňüne alyş sanjymlaryny, veterinariýa gödökçüligini geçirmek we öňkü ýaşaýan ýerine gaýtaryp getirmek ýa-da saklawhanalara ýerleşdirmek maksady bilen amal edilip bilinjektigi bellenýär. Emma adatlyga gelip goşýan maglumatlarda köçelerdäki itleriň we pişikleriň esassız we saýlanmazdan tutulýandygy, ölmän galan janawerleriň angarlarda açlykdan we suwsuzlukdan gynanyp ölýändigini görse bolýar. Şeýle-de kanunda ilatly nokatlaryň çäklerinde eýesiz we ýabanlaşan itleri tutmak işiniň diňe ýerine ýetirji häkimiýetiň yerli edarasynyň çözügde esasynda döredilýän topar tarapyndan amala aşyrylyp bilinýändigi aýdylýar. Şol bir wagtda habarçylarymyz we haýwanlary gorap çykyş edýän aktivistler häkimetleriň bu işlere Jemaat hojalygy müdirliginiň yerli häkimlikleriň işgärleri bilen bir hatarda käte adaty raýatlary we çağalary hem çekýändigini habar berdiler. Häkimetler olary pul hemde beýleki peşkeşler bilen höweslendirýärler. Kanunyň 41-nji maddasynda bu kanunçylygyň bozulmagynda günäkär şahslaryň Türkmenistanyň kanunçylygynda bellenlen tertipde jogapkärçilik çekýändigi aýdylýar ýöne ceza çäreleriniň jikmejikleri aýdynlaşdyrylmaýar. Adatlyň habarçylary yerli haýwanlary gorap çykyş edýän aktivistleriň bir näçesi bilen söhbetdeş bolup täze kanun barada pikirlerini soradylar. Anonimlik şertinde söhbetdeş olan aktivistler häkimetleriň öýsüz jandarlar barada beren öňkü wadalarynda hem tapylmaýandygyna ünsü çekip kanunyň diňe kagyz ýüzünde galjakdygyny we iş ýüzünde berja edilmejekdigini aýtdylar. Ýakynda geçirilen prezident saýlawlarynyň öňü tirasynda häkimetler müňlerçe it we pişik üçin ýetlenen penahananyň guruljakdygy barada gürüňleri ýaýratdy. Bu barada sosial ulgamlarda hem maglumat ýaýrady. Ýöne soňra bu mesele gürüm-jürüm boldy. Şeýle wadalar 2017-nji ýylda we ondan soňky ýyllarda hem berildi. Ýöne wadalaryň soňy gelmedi.
Bu kanun hem edil sol wadalar ýaly bolar. Sebäbi biziň ýurdumyzda kanunlar ýurdun içinde ulanmak üçin dälde, ýurdun daşynda, halkara ýygnaklarynda ulanmak üçin kabul edilýär. Bu diňe halkara jemgyýetçilik üçin taýýarlanan bir surat, bir göz boýukçylyk. Mysal üçin biziň adaletçymyz ýaly raýatlar üçin düýbünden peýdasyz. Şonuň üçin haýwanlary goraýjy aktivistler bir tarapdan ýurtdaky hakykatlara gabat gelmeýän garaşylmady kanunyň peýda bolmagyna begenýärler. Ýöne başga bir tarapdan hiç zadyň üýtgemejekdigine ynanýarlar. Dip Aşgabatly bir aktivist 26-njy iýulda aýtdy. Türkmenistanyň häkimetleri köçelerdäki etleri we pişikleri rehimsizlik bilen duzak gurmak, zäherlemek hemde taýaklamak arkaly ýok etmek çärelerine mundan 10 ýyl ozal girişdiler. Türkmenistanda internet çäkliligine galýar we gözükçülük güýçlenýär. VPN hyzmatlarynyň köpçülikligiň petiklenmeginiň fonunda olary gurup berýän hünärmenleriň ýygdyrlanýan ýagdaýlary köpelýär. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň hem çeşmeleriniň sözlerine görä ýurtda VPN hyzmatlaryny öpçün edýän IT hünärmenler tutsak edilýär. Tutgaçlyk bir hepde öň başlanyp ustalara hakyky türme möhleti bilen haýwat atylýar. Gurup berýänleriň hemmesi aratnaşykdan ýitdi. Görnüşinden olar gorkýarlar. VPN'ler islemeýär. Hiç bir VPN telefonda islemeýär. Tanışlarymyň hiç biride messengerlerdaky aratnaşykda görünmeýär. Dip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 27-nji ýylda gurrun berdi. Ulanjylar iýul aýynyň ortalarynda VPN hyzmatlarynyň köpçülikligini we uzak wagtlap petiklenmegine duçar boldular. Internetiň petiklenmeginden aýlanyp geçmäge mümkinçilik berýän serwerler birnäçe ünläp işlemedi we öň VPN-siz açylýan saytlar hem ýeterli bolmady. Habarçylaryň sözlerine görä IP adresleriniň petiklenmegi sebäpli ýurtda işleýän birnäçe daşary ýurt kompaniýasy bir wada daşary ýurt serwerlerine girmek mümkinçiligini ýitiripdir. Bu kompaniýalar beýleki ýurtlardaky uzak serwerler saklanýan proýekt dokumentleriniň ýeterliliginden mahrum bolupdyr. Kimdir biri bugalteriýa hasawatlaryny we işgärlere aýlyk geçirmek mümkinçiligini ýitiripdir. VPN guruýjylaryň tasdiklamagyna görä isleýän ýerini we IP-sini tapmak ýeterlik. 1,5 saatyň içinde bloklaýarlar. Gaty salt islemege öwrendiler. Görnüşinden trafiki çuňur öwrenmek üçin täze ulgam ýygy girdildi. Köplenç petiklemek ýygy 5-10 minutda bolup geçýär. Dip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýdýar. Bu aralykda käbir edaralarda we ministrliklerde howsala döräpdir işgärler öz telefonlarynyň barlanmagyndan howatyrlanýarlar ýa-da eýem barlananlygy sebäpli aladalanýarlar. Ygtybarly çeşmeler bilen söhbetdeş bolan Azatlygyň habarçysy häkimetleriň ýylady üçin interneti düýünden yapmak meselesine tiredýänligini aýdýar. Bilermenleriň aýtmagyna görä diňe ýerli websaytlaryň we poçta hyzmatlarynyň işlemegi göz öňünde tutulýar. Indi olar muňa taýynlyk görýärler diýip çeşme belleýär. Başga bir çeşmäniň sözlerine görä häkimetler ulanjylara gözükçülük etmek üçin ýöridi ýerli ulgam döretmegi köpden bäri planlaşdyrýarlar. Yerli merkez döretmek köpden bäri planlaşdyrylypdy. Bu şeýle bir sistema. Ol mysal üçin Facebookdaky ähli mazmuny yerli serwere göçürip alýar. Kimdir biri Facebooka girmek islese, halkara trafigine dälde yerli merkeze gidýär. Yerli serwer wagtal halkara serwer bilen sinhronlaşýar we häzirki wagtda kimiň näme ýazýandygyny ýygdyrlamagy aňsat edýär. Dip anonim gürleşen çeşmeler. Azatlyň çeşmeleri Türkmen häkimetleriniň halkara jemgyýetçiliginiň negativ reaksiýasyndan çekinip interneti doly petiklemekden saklanýandyklaryny şonuň üçin türli usullar arkaly internetiň işlemegini kemkemden çäklendirmegi makul bilýändiklerini öňe sürýärler. Häkimetler çäge barıp ýetendigine düşündiler. Ya hakykatdanam interneti doly yapmaly ýa-da VPN gurup berjileri gorkutmaly. Onu kölegeli hyzmat ýa-da maglumat syzdyrýan ulgam we raýatlaryň maglumat ýeterliginiň çeşmesi hökmünde ýok etmeli. Dip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Türkmenistan dünýäde iň haýal we iň gymmat internetli ýurtlaryň biridir. Ýurdun hökümeti ýylady üçin garaşsyz maglumat ýeterliliginiň öňüni alýar. Interneti gözükçülügi güýçlendirýär we VPN hyzmatlaryny ulanjylary hemde guraýjylary ýygyderli ýydarlap gelýär.
Türkmenistanda awgust aýynyň golaýlama bilen çağalary orta bilim berýän mektepleriň 1-nji synplaryna okuwa ýerleşdirmek mögsümi başlandy. Bu mögsümiň başlamagy bilen çağalaryny 1-nji synpa okuwa berjek balkanyny enatalar täze talaplar bilen ýüzbeýiz boldular. Bu talaplaryň jikme-jikleri barada Azatlyk radiosynyň habarçylary we enatalar balkandan maglumat berdiler. Türkmenbaşy şäher we Gumdag etrap bilim müdirlikleri 2022-23 okuw ýyllary üçin 1-nji synpa kabul ediljek çağalardan soňky 3 aýda çağalar bagyna gatnandygyny suwd etýän resmi namalary talap edýärler diýip çağasyny 1-nji synpa ýerleşdirmäge taýýarlanýan balkanyny ene anonimlik şertinde gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä bu talaba laýyklykda enatalar çağalarynyň iýun, we awgust aýlarynda çağalar bagyna gatnandygy hemde her aýda 80 manat pul tölendigi baradaky kepilnamany we häsiýetnamany tawşyrmaly bolýarlar. Bu kepilnamany we häsiýetnamany tawşyrmadyk enatalaryň çağalary mektebe kabul edilmeýär. Habarçymyz ýurduň çağalar baglarynda tölegler birde 10 есе ýokarlandyrylandan soň maddi mümkinçiligi çäkli köp maşgalanyň öz körpelerini çağalar bagyna bermegi betedendigini aýdýar. Ýatlasak 2017-nji ýylyň oktýabrynda Türkmenistanda çağalar baglarynyň tölegleri Aşgabatda 10 manatdan we welaýetlerde 8 manatdan 80 manada duýdansyz ýokarlandyryldy. Bu gymmatlama käbir enatalaryň arasynda näýilelikleriň döremegine sebäp bolupdy we olaryň ençemesi öz çağalaryny çağalar bagyna gatnatmagy betedipdi. Şondan soň Azatlygyň habarçylary ýurduň dürli sebitlerinde çağalar baglaryna gatnaýan çağalaryň gözü görteli adalandygyny ençemegede habar beripdiler. Habarçymyzyň maglumatyna görä çağalaryny çağalar baglaryna gatnatmadyk enatalar häzirki soralýan resmi namalary almak üçin yüzlerçe manat sarp edip bilim resmilerine para bermeli bolýarlar. Enatalar ilki çağalar bagyna 3 aýyň tölegini geçirýärler. Olar her aý üçin 80 manatdan jemi 240 manat tawşyrýarlar. Şeýle-de olar kepilnamany almak üçin hem mektebe çenli bilim edarasynyň müdirlerine 200 manat para bermeli bolýarlar diýip balkanyny ene aýtdy. Onun sözlerine görä enatalardan çağalaryň saglyk kepilnamalaryny tawşyrmak hem talap edilýär. Olar bu kepilnamany almak üçin hem azyndan 100 manat para bermeli bolýarlar. Şuňlar şäher we etrap saglyk öýlerinde uly nowatlar emede geldi. 1-nji synpa başlajak çağalardan başga da ýurduň ýokary okuw jaýlaryna girmek isleýän ýaşlar hem saglyk kepilnamalaryny almagy çalyşýarlar. Bu nowatlar bolsa paranyň möwjeýänligini we para bermesen kepilnamanyň ýokdugyny aňladýar. Dip Balkanly ene belledi. Azatlyk baýdylanlar barada Balkan welaýat, Türkmenbaşy şäher we Gumdag etrap bilim müdirliklerinden kommentari almagy synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 26-njy iýulda eden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Türkmenistanyň bilim hakyndaky kanunyna görä ýurtda mektebe çenli ýaşly çağalary mektebe taýýarlamak 5 ýaşdan 6 ýaşa çenli aralygy öz üçin alýar. 6 ýaşyndaky çağalar orta mekteplerde 1-nji synpa başlaýarlar. Kanunyň 3-nji maddasyna görä bilim babatda döwlet siýasatynyň ýörelgeleri mektebe çenli ýaşly çağalary mektebe taýýarlamak hükmanlygyna, döwlet bilim edaralarynda olaryň Türkmenistanyň her bir raýaty üçin tölegsizligine esaslanýar. Şol bir wagtda ýurtda enatalardan çağalar baglaryna gatnaýan her bir perdendi üçin her aýda 80 manat tölemek talap edilýär. Habarçylarymyz bu talabyň ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklar sebäpli gurupdan düşen köp maşgala ören agram salýandygyna, şol sebäpli körpeleri çağalar baglaryndan alyp galýan enatalar hususan da etraplarda we obalarda köpdüğünü aýdyp gelýärler. Türkmen häkimetleri ne ykdysady kynçylyklary boyun alýarlar, ne de onuň ilaty ýetirýän täsirleri barada mesele gozaýarlar. Döwlet mediasy ýurtda täzelikde gurulup ulanylmaga berilýän çağalar baglary baradaky reportajlary wagtal görkezse de enatalaryň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary barada maglumat bermeýär. Baralykda Balkandaky habarçymyz orta bilim berýän mekteplerde täze okuw ýylynyň başlamagyna bir aýdan gowrak wagt galanda okuw esbaplarynyň satyga çykarlandygyny we olaryň bahalarynyň geçen ýyl bilen deňeşdirilende 65 götörme çenli gymmatlandygyny habar berýär. Okuwçylaryň egin eşikleriniň bahasy azyndan 35 götörüm
depter, ruçka, galam we beýleki esbaplaryň bahalary 65 göterim ýokarlandy diýip Balkanly eneleriň ýene biri anonimlik şertinde aýtdy.